Hemejäňize salam dostlar. Men Mähri. Iň köp bölümli, iň aktivnje gepleşiklerimiziň biri, ýagny habarsyz galmy gepleşigimiziň 368-nji bölüminde hemejäňizi hoş gördük dostlar. Geçen bölüm like basma unutmaň diýip köpräjik agzapdym böl dostlar. Berekella köp sag bolun, like'ymyzyň sany köpüripdir. Bu bölümde de aktiňize garaşýan mehribanlar. Men hem öz sanymda gahrman arkadamyzy tüý süregimden doglan günler bilen gutlaýaryn. Gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Klip täzeliklerimize başlaýas dostlar. Şu açyk Amaliýaň täzece klibini gördüm-de. Berekella söz ýok, berekella adam ýok aýdymy. Täzece täzelik dostlar, kimden täze yüzden. HZGK diye aydymyň ady. Mene düşünmedim, ýöne repa düşünýän dinleýijilerimiz diýsen gowy düşünür diýip umyd edýän we klibiň sahnalary diýsen gowy käbir sahnalary berekella göwnüm ýetdi. Ilga durmasaň dolar kize dinleme kimnäme diýsin şonu. Ýöne başyna gelýär. Emma da gelýär. Sen kim bolay? Emma da gelýär. Berhat Ataýew'dan gelýär täzece klip. Leylim aýdymyna klip hödürläpdir dostlar we klip diýsen owadan bolupdyr, söz ýok. Leylimi tapdım ey, sevgimi tapdım ey. Men hayran ey, aman aman ey. Leylimi tapdım ey, sevgimi tapdım ey. Indiki klip täzeligi gelýär dostlar Parahat Pürjeden Asman bilen Ay aýdymyny täzece klip hödürläpdir we hemişekler ýaly Parahat Pürje öz stilinde ýumşadyk aýdym, ýumşadyk klip. Men asman sen menim ayım bolmawatlaýyn. Bulutlar bilen gasganyp ýüzüň ýapaýyn. Ey sene gül bol men ýel bolup seni öpüýün. Lucas Time odama täzece klip hödürläpdir dostlar. Hoş geldiň ömrüme atly aýdymyna. We klip diýsen gowy romantik komediýany bolup çykypdyr ýöne klibiň süjetini gyz ýeten ok diýsem ýalňyşmaryn diýen. Hoş geldin ömrüme, oğlum men hemme dadım, diyen adadıma, menenli baktlı adam. Hoş geldin ömrüme, oğlum. Begenç öğreteme kim galan ok dostlar, izlizine tüveleme täzelikler hödürleýän. Adamlar aýdymyna täzece klip hödürläpdir we klibi gowy aýdyma gelişipdir. Dostlar, indi hödürlejek klip täzeligim men çağa wagtymdan. O wagtam owadan, şu wagtam owadan zenan wagşymyz. Gözel Anna Muhammedowa feat Ata Maestro'dan gelýär. Aylara Singer, Aylara bagşymyz. Cover aýdym hödürläpdir täzece. Ve aýdym nähil bolupdyr dostlar, özüňiz tesirlerde baka berin. Bir vefa atmasan otlara, öyle yandırmasan sevmerim bir vefa atmasan. Can şahaçymyza başlaýas dostlar. Elbetde halk aýdym taýym bilen başlalyň. Kim bilen? Han Pelvanow jigisi öwüz geldi we kakasy Halipa Pelvan Hamidowdan gelýär. Täzece aýdym bu jennetdir. Ey ol keremden ruhut bolsa. Ay bu dünyada yar cennet bolsan, yar wujuy şol cennet. Yine bir can ses täzeligim dostlar, Maksat Hojaberdiýewden gelýär. Täzece aýdym, dinleň lezzet alyň. Ağayıp kör watsadım, vermese
Döwüş täzeliklerine başlaýas dostlar. Elbette, yaňam täzeligini götürledim. Lukostayım, berekella, izizna aýdymlar götürleýär täzelikler. Bu täzece aýdymyň ady hem söýmek endigim diýip tanalýar dostlar. We size sorag beresim gelýär. Lukostayım bilen gepleşik gurnalymy, size gyzyklymy? Tesirlerde galdyryp geçiň. Seni sevmegenligim Bana gerek saatler cemlenen Sen ömrüme belligim Bollum ünlü gelinim Yok sen hali dünyada Halipamız Kakış Amandur diýip hem täzelik götürläpdir dostlar. Täzece aýdym eýwah eýwah. Eyvah eyvah Barın aydın yarına Gelsin bugünü yana Uğruna yani yana Eyvah eyvah Barın aydın yarına Gelsin bugünü yana Uğruna Bir de aldamar Dostlar gelelim TikTok täzeliklerimize, TikTok şahajygymyza. Kim bilen gelýäs? Kim täzelik ýükledik bu sapar? Elbette Kürt gyzy Gülşürün bilen Berdi Bagşydan gelýär. Täzece videolar götürläpdirler. Gele yarın bir zaman Tülürüm yalvar Aylar geçtim, yıllar geçtim Yöne gülüm baktım Bir de aldamar Gelin bolsa könüler ýatlalyň şahajymyza başlalyň. Nostalgiýa şahajymyza başlalyň dostlar. Kim bilen başlasakka, kim bilen ýatlasakka. Elbette legendarny aýdymçymyz DJ Bega könüje hit bolan aýdymy Prinsessa aýdymy. Gyzlar ýadyňyzdamy? Oh what done Princess something oh what done Princess something oh what done Princess something oh Indi ýatlaja könüje aýdymym hakyky nostalgiýa aýdymdan bir diýsem ýalňyşmam kam diýen Nur Muhammed Meredow halipamyzyň klassdaş aýdymy. Seň bagtyňa gowanyp men klassdaş. 10 yaşımda oyun ettim ot bilen Sevaklı yağın bilen tılaktış Tek sevimi sana duydurup bilmem Bir de aldamar Mehribanlar gelingini bolsa hemmejämiziň gowy şahajyklaryna başlalyň. Ýagny tesirleri okanyň şahajygymyza. Mehribanlar geçen bölümde ilkinji bolup tesiri galyryp berekella sözüne laýyk bolan doganymyz Gözel Durdudan gelýär. Salam, gowmy ýagdaýlaryňyz. Şu gezege birinji men diýe işleriňizde üstünlük. Sag bol köp galdyran tesiriň üçin Gözel, seňem işiňde üstünlük. Dostlar, indi tesir galdyran doganymyz Behbit Pirnazarowdan gelýär. Ibrahima garaşýas, hawa gelmezden öňrägem duýduraýyn goşmaça soraglarymyzy hödürlerimiz ýaly diýe. Sag bol Behbit ilk bilen galdyran tesiriň üçin men geçen bölümde Ibrahim Bagşymyz bilen yüz gepleşip geçireliňmi diýip sorag beripdim. Şoňa jogap beripsiň, berekella. We elbette öňräginden duýdurar, siz soraglaryňyzy arkaýyn berip bilersiňiz. Şatlyk Kadyrow doganymyz şeýleje tesir galdyrypdyr. Elbette Ibrahim Niyazmuradow yüz gepleşigimize mihman ediň. Ol soňky döwür gaty galdy, aýdymlaram gowja diňlenýär diýe. Bäh, Ibrahim Bagşymyz bilen geçirjek gepleşigimize diýsen sagyrsyzlyk bilen garaşan adam köp ekeni. Indi tesir galdyran doganymyz Bägülden gelýär. Ay maşallah, aýdym täzelikler gaty köp bolupdyr, mydam şeýle bolup dursun diýe. Sag bol Bägül galdyran tesiriňiz üçin bu maşallah sözi aýdymçylarymyz, bagşylarymyz münasip. Olaryň zähmeti biziň hem size hödürlemegimiz bilen. Tesirlerimizin son kocası Serdar Doğanımızdan gelýär. Yine de men diýip gutlaýar goýupdyr. İşiňizde üstünlük sizden haýyş bar. Gepleşige ka videonda çagyraýyn diýär. Sag bol Serdar galdyran tesiriň üçin ilki bilen elbette onu Jeýsin Nuragymyza soramak gerek. Jeýsin Nurag ka videon çagyryp bilýärsiň gepleşigimizi. Dostlar, bu hepde gördüğünüz täzelikleri men hemmejesini özüm saýladym siz üçin mehribanlar. Haýsy gowunuňyza yaran bolsa tesirlerde galdyryp geçiň, men şunluk bilen bölüm jemläýin. Ýöne iň esasat näme? Özüňize gowja seredin hemişekler ýaly janyňyz sag bolsun. Indiki bölümlerde men bilen görüşýänçek, hoş sag bolun. İyi. İyi, gurle oturun zapis asmandır abi.
Telefonu ağzına açıp. Bir kadar da sadece klipleyeyim. Çatıyorum, çatırdım. Aydın bilen ay diyor, ona seyret. Asman bilen ay. İndiki klip. Tik tik tik. Atama yastırakımı. Bad, ne kalın. Gelin halk time. Can sesi. Ne böyle kadam? Ne la ola? Eyvah eyvah. Yatan çıktı. Elbette kült yazmandır. Kim tuttu baştan aldır ne? İkinci tesir okuyacak deyip, ol pikir ediptir, ihlas bullayıp, yine birinci ol yazıptır deyip. İhlas bullayıp, birinci ol yazan ok bu gezek. Dostlar, indik tesir kaldıran doğanımız, Behvit Pirnip. Dostlar, indik tesir kaldıran dostumuz, Behvit. Oy Allah'ım. Ne gıdık. Buldu. Evet, gepleşik mi alıveririz? Ruhsat dersen. Tesir... Bu kızı atıyorum, balama şu bir kere. Anan da bu gezek ağım üstüne attım. Da Cibeka, prinsesa. Aydım diye. Açır. Durmadı sırt tayıp. Medyatımı